Bugün en köp berilen soruğa cevap berýäs. Maşin alanda nämesine seretmeli? Ýyly täze maşin alsaňyz 2015 we ondan ýokary. Onu birinji bilen etmeli adymyz WinCode'a seretmeli. WinCode näp tapmaly? Her bir maşynyň kapysynyň ýa şu ýerinde bir bolýandyr we laba oýun aşagyna WinCode bolýar. Şonu ýazýaňyz Google'a mugutdur. Ýazýaňyz maşynyň degimini size çykaryp görkezýär. Ana Amerikadaky ýagdaýyny görkezýär. Primer şeýle. Ýöne WinCode aslada hökman maşina alaňyzda usta bilen ýa-da maşina düşünýän bilen görüň. Näme üçin? Berk gelip degen bolup bilýär. Berk gelip degse WinCode'da çykarýan däldir. Bu maşyny biz sürüp gördük. Motor korobkasy gowy. Bir zat aýtmaly şu ýerde. Her bir maşynyň öz individualny barlanş şekli bardyr. Opel'den aýratyn, Joule aýratyn, Toyota aýratyn. Şoň üçin her bir maşina öz düşünýän ustasyna aýtsaňyz gowy bolar. Maşyny sürüp gördüm diýip aýan aýtdym. Hadowy gowy, motor korobkasy gowy. Bu maşyny men Atabaýa görüp berip otyryn. Indi öňüne serediň pistoletler awat, Langeron awat. Значит, degimi öňünden agyr däl. Toyota barlananda asobina ýyl köne maşinlar şol rezerwni aýyrýarlar we sep bamy izinna ýokmy? Şonu bilýändirler. Zavodskoy öz svarkasy bolýar. Zavodskoy bolmaly sal. İkinji variantymyz bagazy açyp barlap bilýär. Ana serediň oglanlar öz zavodskoy sepidir, görýäňizmi? Öň svarkada görmändir, avtogenem görmändir. Значит, maşynyň izindan degimi ýok. Käbir ustalar şu plasmasy söküp barlaýar. Bu plasmaslary sökmäne ruhsat berýän amma, sökmäne ruhsat bermeýän amma. Liçna men özüm satamda sökmäne ruhsat beremok. Köne maşinlarda, asobina crossoverlarda döwýän ýerler bolýar. Şoňa da ünsveriň. Her maşinki her hilek. Haýsy maşin alsaňyzam amatly we goýa goýun oglanlar. 5 ýylaýda satylýar, 5 ýylaýdyň nomer şu ýerde bar. Atabek, maşina gördüm gowy. Ýagdaý gowy. Alsak nesip etsin. Sağ ol. Haýsy maşin alsaňam iň esasat goýa goý. Ha, bu söz öğrendin mi? Edilýär. Nesip etsin. Sağ ol. Peýdal video olanlar diýip pikir edýän.